Salam qadırdan iyilleşler we mähriban imandaky doganlam. Siziň baryňyzy ýetip gelen Pesah bayramy bilen gutlaýaryn. Rabbimiz Hudaýyň durmuşyňyza ýetirjek ajaýyp gutuluşyny, bereketlerini we bagty ýaşaýyşyny her biriňiz üçin dilek edýärin. Bütün Mesihilik, ýagny Hristiýan dünýäsinde Pesah bayramy giňlen aýratyn bellenip geçilýär. Bu sebäpli biz hem İsa Mesihiň izyna erýän iyleşlenmede bu bayramçylyk bilen gutlaýarys. Size Rabbimiziň ähli bereketlerini arzu edýäris. Şeýle hem gysgaça bolsa da bu Pesah bayramçylygynyň taryhy we manysy hakynda iyleşlenmez bilen paýlaşmak istedim. Ýehudlar üçin bu bayram İsrail halkynyň gulçulukdan azat bolma bayramçylygydyr. İsa Mesihiň izyna erjiler üçin bolsa, bu İsa Mesih arkaly günälerden gutuluş we İsa'nın ölümden dirilmeginiň ýatlanma bayramydyr. İsa Mesihiň ölümden dirilmegi bu gelejege olan umydy we baky ýaşaýşa olan anamy tassyklaýar. Ýöne hemmeler bu bayramyň gelip çykyş taryhyny we manysyny bilmeýärler. Mukaddes ýazgylarda bellenmeli diýip görkezdilen her bir bayramçylygyň manysy we semboliki suratlandyrýan bir hakykaty bardyr. Gelin şu wagt Pesah bayramynyň gelip çykyş taryhy barada görüň edip geçelim. Pesah ýa-da Pasha diýen söziň manysy soğulup geçme diýmegi aňlatýar. Ýagny müňlerçe ýyl mundan öňal Hudaýyň halky diýip ad alan İsrail halky Misirde gulçuluk çekipdi. Ýöne Hudaý olaryň ata-babalary Ibrahima, Ishaga we Yakuba wada edýärli olary Misiriň gulçulugyndan azat etmek üçin we olara bir ýurt bermek üçin Musa atly peýgamberi olara ýorlapdy. Musa arkaly Hudaý Misir padşasyna gudratlar we alamatlar görkezipdir. Misir padşasy bar bolan bir bara imansyz bolupdyr we Musanyň berýän duýduruşlaryny kabul etmändir. Hudaý näçe gudrat görkezse de ýüregini gataldypdyr. Hudaý 10 sany belany şol döwürde Misir padşasynyň we halkynyň başyna indiripdi. Şolaryň 10-njysy bilen Pesah, ýagny soğuluk geçme bayramçylygy dollugyna esaslananlar. Şol 10-njy belada Hudaý Musa şeýle diýipdi: her bir adam öz maşgalasy üçin bir arassa, çirksiz we sagdyn guzyny alsyn we onu soýup öldürsin. Ganyny alyp şol guzynyň eti iýiljek jaýyň daşky gapylarynyň gapdal we üskü söýelerine şol gany çalsın. Bu Rabbiň Pesahydyr. Şol giýje men Misiriň içine aýlanyp Misirlileriň ähli nowakar ogullaryny, adamlaryndan tä mallaryna çenli ilkinji doglan erkeklerini öldürerin. Men Misiriň ähli hudaýlarynyň üstünden höküm çykararyn. Men Rabdirin. Bolýan öýleriňiziň gapysyna çalınan gan siziň üçin nişan bolar. Men ol gany görenimne siziň üstüňizden aýlanyp geçerin. Men Misiri jezalandyranyna hiç hili bedbahtlyk sizi weýran etmez. Bugün siz üçin ýatlama güni bolar. Siz muny maňa bagyşlap bayram edip bellersiňiz. Soň siz bu bayramy nesilme nesil ebedilik düzgün edip saklarsınız. Bularyň baryny Musa İsrail halkyna şeýle diýip düşünürdi. Soňra Musa ähli İsrail ýaşullaryny çagyryp olara şeýle diýdi: her ýeňiz maşgalaňyza görä özüňize janly saýlaň we ony Pesah bayramy üçin soýun. Bir bogdak käkilik otun alyp onu jamdaky janlynyň ganyna batyryp gapynyň üskü söýesine we iki ýan söýesine çalyň. Daňdana çenli hiç kim öz öýünün gapysyndan
daşarı çıkmalı däldir. Rep müsürlüleri bir ýandan öldürüp çıkar. Gapynyň üskü we iki ýan söýesindäki gany görenne rep ol gapydan soğuluk geçer we janyňyzy almak üçin öýleriňize girmäge ölüm periştesine ruhsat etmez. Sizin özüňiz we ogullaryňyz bu bayramy ebedilik pars hökmüne bellemeliňiz. Rebbin size wada eden ýurduna baranyňyzda siz bu bayramçylygy bellemeliňiz. Çağalaryňyz sizden bu bayram nämäni aňladýa diýip soranlaryna siz olara bu Rebbe berilýän Pesah gurbanlygydyr. Müsürde Reb müsürleri öldürenne Asraýllaryň öýleriniň üstünden soğuluk geçti. Biziň janymyzy aman galdyrdy diýip jogap beriň. Muňa Asraýllar başlaryny egip secde etdiler. Hudaý aýdyşy hem Gudaýynyň gany çalynan her bir öýden soğuluk geçýär. Ýagny ölüm belasy olardan soğuluk geçýär. Şol beladan soň Müsür paçasy Israil halkyny gulçulukdan azad edýär. Israil halky soňra Hudaýyň wada eden ýurduna barýar we ol ýurda ew bolýarlar. Bu ajaýyp tarih we biziň üçin hem iň wajyp tarih bolup durýar. Munna ruhy many we Hudaýyň bütün adamzat üçin döreden gutuluş ýolunyň hem nişany bar. Mukaddes ýazgylarda günah edip Hudaý bilen ara gatnaşygyny bolan adamzat üçin Hudaýyň baştan başlap olary özüne gaýtaryp getirmek üçin döreden ýoluny görýäris. Adam ata we Howene eren bagyna şeytany ağlanyp Hudaýa boyun bolmadyk etmegi netijesinde Hudaýyň öňünde utanja sebäp bolupdylar. Netijede Hudaýdan gizlenmäge we öz utanjyny bir incir agajynyň yapragy bilen yapmaga çalışypdylar. Ünüs bermeli zat olar Hudaýyň özüni gözlemän, Hudaý olary gözläpdi we hatda şol ýagdaýynda hem Hudaý olar üçin çykalga berenligidir. Hudaý olaryň günah utanjyny bir günäsiz malyň ganynyň dökülmegi bilen wagtlaýynça yapyp, olara gurban berilen malyň derisinden örtükü we eşik geyindiripdi. Mal gurbanlygy we bigine malyň gurbanlyk gany arkaly Hudaý insany özüne ýakynlaşmaga ýol açypdy. Şonuň üçin biz gurbanlyk mal we gan nişanyny mukaddes ýazgylarda izi giderli görýäris. Mysal üçin baştan başlap Habil bilen Kabil, ýagny Adam atanyň ilkinji oğullary Hudaýa sadaka hödür edenine Hudaý Habiliň guzu gurbanlygyny kabul edipdi. Ýa-da Ibrahim peýgamberiň oğlunyň ýerine Hudaýyň özü bir goçy üpçün edipdi. Musa arkaly Israil halkyny Müsürden gulçulukdan azad edenine hem ölüm belasından gutulmak üçin gurbanlyk guzusynyň gany arkaly ol bela Israil halkyndan soğuluk geçipdi. Soňra Hudaý Musa peýgamber arkaly birnäçe halkyň günählerini üçin berilmeli gurbanlyklar barada kanunlar berendigini biz görýäris. Bularyň bary wagty gelip Hudaýyň özüniň bizi dolu gutuluşa ýetirmek üçin göklerden iyi berjek halaskary gelýänçe dowam etmeli. İncilde İsa aleyhissalama bütün dünýäniň jezasyny öz üstüne aljak Hudaýyň guzusudur diýilýär. Bu barada Yahya peýgamber ine şeýle diýip şaýatlyk edipdi. Ertesi gün Yahya öz ýanyna gelýän İsany görüp şeýle diýdi: "Ine dünýäni günäden saplayan Hudaýyň guzusy. Size menden soňra biri geler. Ol menden üstünler. Sebäbi ol menden hem owal bardy" diýip aýdan kişim şudur: "Başta men hem onuň kimdigini tanamaýardım. Emma men onu Israil halkyny tanatmak üçin adamlary suwa çümdürmäge geldim." Yahya ýene şaýatlyk edip şeýle diýdi: "Men mukaddes ruhun gökten kepderi kimin iýinip, onuň üstüne iýnenini gördüm.
Şol wagt men onun kimdigini tanamayardım. Emma halky suwa çümdürmek üçin meni iýberen mukaddes ruhun kimin üstüne iýnenini görsäň, adamlary mukaddes ruha çümdürjek şoldur diýdi. Men muny gördüm we onuň Hudaýyň ogludygyna şaýatlyk edýärin. Bu taýda Hudaýyň oglu diýilenne ruhu manyda, ýagny Hudaý bilen İsa Mesihiň birdigine şaýatlyk edýändigini ýahya aýdýar. Gynansak da her birimiz günah edip Hudaýdan daşlaşdyk. Yaradylışda Hudaýyň ata-babalarymız Adam ata we Howwa beren şöhratyny, awraýyny, hormatyny günäler netijesinde biz hem ýitirdik we utanç içinde galdyk. Olaryň utanç içinde galyşy ýaly biz hem utanç içinde galdyk. Hudaý hak ýoluny peýgamberler arkaly mukaddes ýazgylaryna äşkär edip gelse-de, insanlaryň köpüsi günäli ýollaryndan gaýtmadylar we özleriniň akyl düşünjesine laýyk dürli ýollar, ýagny dürli dinler hem döretdiler. Hudaýa boyun bolman, öz günä utancını aklamak üçin, ýagny örtmek üçin Adam ata we Howwa başda bir incir agacynyň yapragy bilen özlerini örtmäge synyşy ýaly insanlar bugün hem günälerini, utancını, öz düşünjeleri, däp desturlary ýa-da dinleri bilen yapmaga çalışýarlar. Emma hiç kim öz ýolu bilen ýa-da insan tarapyndan döredilen dinler bilen Hudaýyň öňünde aklanyp bilmez. Hudaýyň öňünde ýitiren awraýyny hiç kim dikellip bilmez. Muňa biz Hudaýyň özüniň üpçün eden ýoly, ýagny ýol, hakykat we ýaşaýyş diýip belläni İsa Mesih arkaly ýetip bileriz. Bu ajaýyp gutuluş barada ýazgy ine şeýle diýär. Ýönenini Hudaý aklanmanyň kanuny dahylsyz ýoluny görkezdi. Bu ýol barada Tövrat we peýgamberleriň ýazgylary hem şaýatlyk edýär. İsa Mesih'e iman edýänleriň ählisi Hudaýyň huzuruna aklanýandyrlar. Adamlaryň arasynda hiç bir fark ýokdur. Sebäbi hemmeler günah edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldular. Ýöne olar Hudaýyň merhemeti arkaly aklandylar. İsa Mesih arkaly günäleriniň jezasyndan azat edildiler. Hudaý öz adalatyny görkezmek üçin İsa Mesih'i iýberip, onuň dökülen gany arkaly iman edýänleri özü bilen ýaraşdyrdy. Hudaý ozalky döwürde edilen günälere geçimlik etdi. Inni bolsa İsa Mesih'e iman edýän her kesi aklaýar. Şeýdip, ol özüniň adalatlydygyny suwd edýär. Rabbimiz Hudaý her bir insany özü bilen ýaraşdyrmak isleýär. Ve bu üçin Hudaýyň özü bize elini uzatdy. Ýagny özü bilen bir bolan, gudratly kelamy, ýagny sözü bolan, mukaddes ruhu bilen bir bolan İsa Mesih arkaly bizi halas edip, özü bilen ýaraşdyrmagy we utancymyzy aýryp, bizi şöhratly we hormatly ýaşaýşyna, cennet mekanyna, bize öýünü bermegi isleýändigini görkezmek isleýär. Inni bizi bir gul kimin kabul etmän balalary, ogullary, gyzlary kimin Hudaý kabul etmek isleýär. Ondan başga da İsa Mesih biziň hakyky pesahymyzdyr hem diýip İncil aýdýar. Israil halkynyň ilkinji doglan çağalarynyň halas bolmak üçin Gudaýynyň gany gerekdi. Şol gapylarynyň daşyna çalınan Gudaýynyň gany arkaly olar ölümden halas boldular. Muňa meňdeşlikde İsa Mesih hem adamzadyň günäsiniň jezasyny çekmek üçin guzu kimin öldürildi we ganyny haşta dökdi. Ölüp jaýlandy we 3-nji gün ýene-de dirildi. Hudaý Israil halkyny gany arkaly gulçulukdan halas edişi ýaly. Bugünkü gün hem her bir insanyň günä üçin çekmeli jezasyny İsa Mesihiň gurbanlygy arkaly bizi ol bağışlamak isleýär. İsa'nın dirilmeginiň hakykat arkaly bolsa, diri baqy ýaşaýyş üçin ajaýyp umydy her bir insana Hudaý berýär.
İsrail tarihinden görüşümü diýäli. Olaryň halas bolmak üçin olaryň ýerine ýetirmeli zady bardy. Olar Hudaýyň Musa arkaly aýdýan sözlerini kabul edip inanmalydylar we munyň netijesinde hem bir guzyny öldürip, ganyny bolsa gapylarynyň daşky söýlerine çalmalydylar. Muny berja edenler bolsa halas boldular. Şeýle günälerden gutuluşy hem Hudaý muňa meňdeş ýol bilen amal aşyrdy we aşyrýar. Ol gutuluşda guzynyň gany esasy bolşy ýaly İsa Mesihiň gany hem gutuluş üçin esasdyr. Şol döwürde ýaşaýanlar jaýlarynyň gapysyna guzynyň ganyny çalmaly boldular. Bugünkü gün hem her bir kişi İncilin İsa Mesih hakyndaky hoş habaryna inanyp, İsa'nın dökön ganyny iman bilen kabul etse, günäleri bağışlanyp, Hudaýyň wada eden cennetine girmäge mümkinçilik alar. Gadyrdan iýleşim, günäleriň üçin Hudaýyň adalatly hökümi astyndadygyny we günäniň jezasynyň, muzunyň, ölümdigini, ýagny Hudaýdan baky aýrylyp, dowzak odunyna ýanmakdygyny bilýär misin? Bu ýagdaýyňdan gutulmagyň aladasyny edýärmiň? Kalbyňda Hudaýyň hakykatyna bolan gözlegiň barmy? Hudaýyň adalatly höküminiň jezasynyň özüňden sowluk geçmegini isleýär misin? Mukaddes ýazgylarda öwrenişimiz ýaly diňe Hudaýyň özüniň bizim üçin üpçün eden gutuluş ýoly, ýagny İsa Mesihiň dökön ganyna inanyp, şükür edip, kalbymyzda İsa Mesihi halaskarymyz hökmüne iman etmemiz arkaly Hudaýyň baky jezasy bizden sowluk geçer. Pesah ýa-da Pasha diýmek sowluk geçmek diýmegi aňladýar. İsa Mesih bolsa bizi Hudaýyň näletinden, jezasyndan, utancyndan halas etmek üçin gelen halaskar Rebdir. Oňa iman eden utandyrylmaz. Tersine Hudaýyň ähli ajaýyp wadalaryna, söýgüsine, merhemetine, gudratyna, rehim şepagatyna, bereketlerine, ebedi batly ýaşaýyşyna eýe bolar. İsa Mesihi halaskar we Reb hökmünde iman edenler bu bayramçylykda biri birlerine İsa diýerli, ol hakykatdan hem diýerli diýip bir-birini gutlaýarlar. Çünkü bu sözlerde esasy we wajyp many bar. Sebäbi İsa Mesih gurbanlyk guzu kimin janyny berip, ganyny dökenden soň jaýlanypdy. Emma 3-nji güni ol ýene-de ölümden dirilipdi. İsa Mesih göklerden gelen gudratly Hudaýyň diýir sözlügi üçin we bir war bilen bir bolanyň özlügi üçin ölüm ony gawrda saklap bilmedi. İsa Mesih ölümden dirilip, dirilişiň hem ýaşaýyşyň hem özünnedigini bize suwd etdi. Ýadyňyzda bolsa İsa Mesih bir näçe gün gawrda ölü ýatan Lazar atly ölüýini diýerlerine şeýle diýipdi. İsa ona, "Doganyň diýereler" diýdi. Marta bolsa, "Men ahyrky gün, ýagny ölüleriň diýereliş gününde onuň diýereljegini bilýärin" diýdi. İsa ona, "Diýerelişem, ýaşaýşam menlerin. Maňa iman eden ölse de ýaşar. Kim maňa iman edip ýaşaýan bolsa, ol asla ölmez. Sen şuňa inanýarmysyň?" diýdi. İsa Mesih diňe bir ölüleri diýretmek bilen özüniň ýaşaýyşyň çeşmesidigini suwd etmän, özü ölümden diýrelmegi bilen hem diýreliş we ýaşaýyşdygyny suwd etdi. Gadyrdan nos, sen İsa Mesih'e iman etmek isleýärmisin? İman edip ölümsüz, baky ýaşaýyşy ew bolarsyň diýip umyd edýän. Bu hakykatlara iman eden her bir imanly Pesah bayramynyň çyn manysyna düşünär we bu bayramçylykdan hem özü üçin Hudaýyň İsa Mesih arkaly üpçün eden ajaýyp gutuluşyny ýatlap, şükürler aýdyp bayram eder. Ähli adamlar ölüye we gawrda tä ahyr zamanyna diýreliş gününe çenli galýarlar. Peýgamberler hem öldüler we diýreliş gününe çenli gawrda galýarlar. Emma İsa Mesih ölümden diýreldi. Göklere, gelen yerine Hudaýyň sagyna göterildi we şol yerden hem
ahir zamanına, kudretine ve şöhratine bütün adamzady diretmek ve hüküm etmege qaydyk geler. Ol gelenne özüne iman edenleri baqy cennet mekanına kabul eder. İman etmedikleri bolsa baqy dowzak oduna hüküm eder. Bu bayramın başka bir adı Petir bayramı diýilýär. İsrail halkı Müsürden gıssagly çykandygy üçin Gurbanlyk gudynyň etini hamir maýasız petir çöregini bişirip petir bilen bile imeldiler. Hamir maýasız petir, täze durmuşy, gulçuluktan azat bolan durmuşy suratlandyrýardy. Müsürdäki köne gulçuluk ýaşaýyşyna degişli zatlar täze durmuşda bolmaly däldigini suratlandyrýardy. Muňa meňdeşlikde biz hem İsa Mesih arkaly täze durmuşa eýe bolanlarys. İsa Mesihiň bize beren täze durmuşuna, köne günäli ýaşaýşymyzdaky günäli pikirler, günäli häsiýetler bizde köne hamirmaya ýaly aýrylmalylar. Ýazgy bu arada ine şeýle diýär. Petirlik hamir bolup bileriňiz ýaly, köne hamirmaýany aýryp taşlan. Aslynda şol petirlik hamir sizsiňiz. Çünki bizim Pesah canlymyz İsa Mesih eýýäm gurban edilenler. Şoňa göre bayramy köne hamirmaýa, gahar gazap we pislik bilen bellemäliň. Tersine onu petir hamiri, päk yüreklilik we hakykat bilen belläliň. İsa Mesih Rabbimiz arkaly ajaýyp gutuluşa ýetenleriň durmuşuna tämizleniş bolup geçe we köne durmuşdan galan erwet galynlary Rabbin güýji, mukaddes ruhun gollawy bilen aýryp taşlamalylar we Rabbin berýän päk yürekligine we hakykatyna biz ýaşamaly. Gadyrdan imanly doganlar, İsa Mesih Rabbimiz diýerli. Ol hakykatdan hem diýeridir. Şol sebäpli bugünkü günümizde hem bize her kynçylyklarymyzda hem ýardam edýär. Bize hakykatlaryny mukaddes ruh arkaly ol bize öwredýär. Durmuşymyzda onuň wadalary esasyndaky gurply, bagtly, şahatlykdan, dynçlykdan doly ýaşaýyşda ýaşamagy ol bize öwredýär. Bize umytsızlygyň içinde ol umyt, rahatsyzlygymyzda rahatlyk berýär. Ona bil bağlap, şükür edip, Hudaýymyz Rabbin şöhraty we hormaty üçin ýaşamagy dowam edeliň. Rabbimiz İsa Mesih diýerli, ol hakykatdan hem diýeridir. Bütün älim jahany yaradan Hudaýymyza övgüler we alkyşlar bolsun. Amin. Mukaddes ýazgylar bar günä etdi ve günäniň muzdy ölümdir diýip yglan edýär. Bu ruhy ölümi, ýagny Hudaýdan baky aýralygy aňladýar. Emma Hudaý Ibrahim'in oğlunun ölümüne derek goçun gurban edilmegini hödürleýşi ýaly biziň ýerimize ölmek üçin İsa Mesih'i iýerdi. Onuň durmuşy, ölümi we täzeden diýilmegi Hudaý bilen adamzadyň arasyndaky gatnaşygy dikeltdi. Enne İsa'nın izine erýänleriň diňe örgünäleri bagyşlanman. Eýsem, olar Hudaýyň baky hökmünden halas edildiler. Olar cennette Hudaý bilen baky ýaşajakdygyna berk inanýarlar. Şunu hem İsa aleyhissalam her adama hut şu durmuşy, günäden we günäniň zulmundan azat bolmaklygy hödürleýär. Bu bir dine ýermekligi aňlatman. Eýsem, ine men işikde durun, gapyny kakýaryn. Biri sesimi eşidip gapyny açsa, içerik girerin diýen İsa ananyp ýaşamaklygy saýlamagy göz öňünde tutýar. Bu Hudaýa üzlenmegi, İsa Mesihiň durmuşymyza girip, günälerimizi bagyşlap, bizi öz islegi boýunça özgerdip biler ýaly oňa bil baglamak aňladýar. Onuň aýdýan zatlar bilen aňymyz bilen razylaşmak ýa-da belli bir duýgulary baştan geçirmek ýeterlik däl. Biz ony ana markaly merhemet bilen öz erkimiz esasyna kabul edýäris. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin seneýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çağırmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa,
Häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edeniňe men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýüzüňe eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýüzüne erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime gulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýüzüme düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onuň ýüzüne erýänler her gün Hudaý bilen doga dilegi arkaly gepleşýärler. Onuň sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekleri de Hudaý barada gürrüň berip, onu söýüp ýygyna erýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onuň ajaýyp wadasyny ýadyňda sakla. Ähli ýytyar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.